halkymyzyň iş tapman kösenýän döwri, çağalarynyň okuw üçin zerur bolan pul serişdelerini nädip gazanjagyny bilmeýän döwri, towuk etini, paxta ýagyny, gandy we uny satyn almak üçin gijelerine, dukanlaryň öňünde uzun nobatlarda durýan döwri, haramda ogly Serdar bilen ýurdun hökümetine işleýän tüccar baýlary öz daş töweregine ýygnamak bilen başagay. Olaryň birisi Aleksandr Dadayev. Bu adam bilen bilelikde haramda öz döwrüni Türkmenistanyň telekeçileri güç görkezip olaryň tijaretini, ýagny biznesini zorluk bilen ellerinden basyp aldylar. Yeni bir kölegede görünmän yatan tüccar bay, döwlet gaznasyny ogurlap takradan ne bolsa, jenayata çekilmedi, kakajan täşlir. Ol, ahal welaýatynyň hakimi wezipesine oturan döwri. Harambaşy Niýazowy ömürlük prezidentlige tasdiklamak baradaky spektakl oyununa esasy rol oýnapdy. Inni haçanna Türkmenistanyň siyasi meydançasyna, il arasyna Serdar Miskin Sokor ady bilen tanalýan haramdagyň dogmasy peýda bolanyna, onuň şärikdeşi we arkasyna iş ýöredijisi bolup haramhor täşlibiň giýewisi Aşyr Murat Kuliýewdir. Şol bir wagtyň özünde de bu bagty çuwan Kuliýew telekeçileri gollamak birleşmesiniň başlygy Täşliýewiň ornmasary we altyn nesil hemde altyn atly guruluşy kampaniýalarynyň dikme başlygy wezipesini eýeleýär. Bu kampaniýalaryň Aşgabat Türkmenbaşy awtomagistralnyň guruluşyny bitirmeli işlerinin bahasy 2 milyar 400 milyon Amerikan dollary. Yine de 600 milyon dollary bu kampaniyalar Aşgabatda kurulyan 16. Stavka kompleksini özleştirmeli. Elbette yasama guramaların ve dikme yol başçıların üstü bilen öz elinne munça devlet emlagini saklap oturan Serdar'a özünü deputat saylatmak için KK'nın ilatyny kömek etjekdigi barada wada berip saýlawçylaryň 90% ýa-da göterim sesini almaga mümkinçilik berdi. Serdar Miskin Sokor öz haramda atasynyň hakyky ogly. Egerde häzir halk bu tohumyň öňüne böwet basmasa, onu gelecekte ogurlukda, jenayatda we ilaty talamakda bu dogmanyň atasından ozdurjokdy göze dürtülüp dur. Türkmen aýtmyşlaýyn, sessiz otluk, pis otluk, çyksa burnumy döwer. Ey ilahi emine, adan yolu atlanan